300 şam ýa-ni gyýyp beýtmezler da, zorlamazlar da. Gyýyp zorlamazlar da 300 şam näçe beýtdim onu. Sen fikrim olmasan o aýtsana da. Men zorlapdyrymmy? O sen zorlapdyn. Ne sen däl şan bolýarmy? Yok. Men zorla gidipdirymmy? O sen etdiň şonu. Haramdağda giden tekin yobany burot. Däl şan zorlapdyn. Men zorla gidipdirymmy? Beýtmezler da o däl. Yok твою мать, haramdağda. Sen etdiň şonu. Yok adam. Boynu almagan bir erkeklikdi ya. Yok. Alo, dinleýämas? Şu änewdäki jaý bir satyn alman oraya. Şonu görköz. Özüm klient bilen normal nurlaş. Klientin öwüne degäýsen, menem sen käderin. Gownuňa. Böyle düşünülmez. Dinleýämas? Yine birem dokument elter. Onu malkalla tax pul merk koyur. Düşündünmü? Bolýabas. Assalamu alaikum. Kerim mayam sen? Wa aleykümselam. O men Kerim amca. Yine bir geldi. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Ne şu jaýam Jacob Design'ın talan jaýy arabski stilli. Teret jaýym bir hili edilmen ýal götür ya giýerelinden ha. Gownuňy. Owaken. Atogdur. Feredni geçeli aňyrlaryndan gorkadaýyn men sana. Aha. Howlyny görýärmi? Näli giň, gaty giň. Egerde şu howllarla balak golan bolsa bara, muny öder kordun täzeden döwmek üçin hajy muny geýerdi. Şunýan hajyň alak ýaly giň bolýarlar, gaty giň. Ödem edilmen ýaly gownuny götürýär. Fered, ene muň içinde sauna wa, basseyka wa. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Kerim kanay dost. Owa men adaz garaşaýda dost. Barja gadyr. Dost howluk gadım da bolýan. Barjamen. Wagtym diýip şuýda da ösümlik duran okşulam adam. Garaş diýdimi? Garaş da çıpartjan. Ýör amjan içi bilenem tanışdyraýynmy? İçine de gireli. Tuğelim hakikatdan bu oken. Owa Fered amjan jaýyň içini var ente dol taýinlama da ýagny klient janyň siziň isleňi de görä, özüňiz isleýişiňi de görä. Ana Jacob Design ýetip bilýän de için remont edip berebilýär. Özüm Fered jaý padwaly we birinji, ikinji etaż we mansarda we jemi 4 etaż bolýar. Bir domy tutuş özüň satyn alan ýaly gözüň öýleýärmi? Dost böl ýanam bolýan. Wagtym çakdyrakda. Ýörewe düşdiňe, typatyňy meni çağalykdaky çeken turadym, jan giren ýaly. Dur diýdimi? Dur da berjek şo taksi puluny. Oýlamy oken bakaty näçe? Bahatymy? Ýör ödem şuň ýok ýerine daýla diýgendir bahatna. Mesele ýok oken. Ýok ikinji etaja galaly. Feredni amjan. Ine bären kinoteatr bolmaly. Stoýany bulup ikinji etaj aşagdaky tere çeýip filmler bermeli. Gortgan gerek. Arkaňy gaçmaýan, o sen gaçdyň, elimdäkini gaçyrmaýan. Ine amjan öýüň içi bilenem tanışdyň, daşy bilenem tanışdyň. Umumyň kimçilik ýokdur, günlük çyrely gözlägen tap bolan o Jacob Design eden hiç sebäbi düşünýärmi? Dost bolmasa men ýöräýin näy? Yeni bir gedek gelsen adır şappat veri kellen 180 grad saylan her gedek dönür yengde geçip arkaňa damaryalyk edýän düşündiňmi? Namjan Fered ünfermaň o biz etmeli adamyz diňe notariusa gidämeli bolýar. Ben notarius o. Bana Yakuba dokument berdi uğratdy. Sen klient dämi? Yok dokument taşymana elimden. I think sıpatyň uğursun. Ağamcan, adyňa dönün, emme adyňa dönün. Bäşçem çyganım, geç ağamcan. Ýör jaý bilen tanışdyraýyn men seni. Bara sypdyrsana, indi men wagtym doldy. Anam, yol kremlerle gaýtjak mı? Men wara, sen nip bilýärmi, ne gözel klientim sypdyrdım. Nem sen, sypdyrştaýdy. Çağan orun kesip deme antatdan. Bir näçe soranlar sorag ada. Iki çağan orun ýat kesip demeli. Näme
käre höwet edýär, haýsy hünäre höwet edýär. Ikincim, çağan uğrunu kesitlemeginde pätkili berýän temalar näme? Üçüncüm, çağan uğrunu kesitlemekde näme etmeliler? Indi başda kesitlemekden maşallah näet kesitlep bilýär. İlki çağa mektepde okudan ilmleri, tapaklary şonu öýleşdirmäne kömek etmeli. Çağa olar öýleşdirmese, olar hakkında hiç maglumat ýok, olaryň näme uğrunyň bardygyny, näme okuýanyň bardygyny bilip bilmeýär. İki, öýde çağany synlamaly. Ýöne synlamakdan gözüne tutýan adam şu däl. Sen televizor edip otursan, olam televizor edip oturýar. Sen telefon oýnap otursan, olam telefon oýnap oturýar. Oň ýaly synlamak däl. Sen televizor oýnmaly, telefon oýnmaly, olam aýrylmaly, ikiňi daşarda howlynyň içinde, öýüň içinde bilerek wagt geçirmeli. Siz burada güýmenmeli, onu kömekleşdirmeli, şonu syn etmelisiz. Çağa soraýam ýa atbertkany, atagdyn tutmanyň orýamy, çekici tutmanyň orýamy, pil tutmanyň orýamy, towy höwet edýämi, samolyota seredýämi, maşinlara seredýämi, ne şu taýda synç bolmaly. Näme höwet edýäni şu taýda görjek bolmaly. Goňşuňyzda ağaç tutup bardyr, çağan şu taýda has köp wagtyny geçirýänler bolup biler. Goňşuňyzda elektrik maşina tutup bardyr, çağan şu taýda gidip köprek wagtyny geçirýänler. Ýa-da goňşuňyz küçüdür, küçde has höwet edýänler. Siz şu zatlardan çağan, bu çağanyň matematik uğruy biraz agyr batýar, bu çağanyň edebi uğru agyr batýar, bu çağanyň elektronik uğru agyr batýar diýip siz ondan uğruna biraz karar vermeli. Ondan sonra yine näme edip bolýar? Şu çağa bilen has ýürekdeş meşgul bolýan molum bagly şolardan maslahat soram. Olar has gowrak bilýärler, haýsy tapaklardan has ýakyn bolýan has gowrak bilýärler. Çağany käbir kurslary, oku merkezlerine gatnatmaly. Elbetde näme isýanyny üns bermeli, näme oku isýanyny biraz soramaly, gyzyklanmaly. Ýöne haýsy uğruda özüni has amatda oňoýly, rahat duýaş, onu ketitjek bolmaly. Misal üçin çağa öýde çyl çek oturýarka hemme zatdan unutup nahardan zatdan çekilip soňuna gyzyklanýan bolmagy mümkin. Ýa-da çağa jahan kestirikler maatly biraz seredenni, geografiýada iş onu seredenni has gyzyklanýan mümkin diýmek, geografiýa bilen gyzyklanýar bu çağa. Indi çağa okuýan adamlar kessiňiz, bildiňiz. Ondan soň sabır, wagt, harajat, sabır etmeli, wagt bermeli we şol urda harajat edip başlamaly. Näme uğruna höwet edýän bolsa şol urdan köpräk okutmaly. Çağan özüniň pikirine gulak salmaly, sorap durmaly. Men kalkan pahyra şey diýetdi. 4-nji klasdan başlap, "Oğlum näme olasyň gelýär?" diýdi. Ondan 4-nji klasda kan men şonu aýdyp bilmeden kalkan gatyrgan ýa-da. "Oğlum 4-nji, 5-nji klasa baranda sen näme uğur saýlajakdyňa özüň karar bermeli" diýdi. Indi sizem çağaňyzda şol kiçirak ýaşda, ýani aňy onuň tejrübe başlandan soň näme käri saýlaýandygy, näme hünär saýlaýandygy sorap durmaly. Indi näme etmeliler? Biraz şoňa da degeliň. Çağan uğruny kesitlemeginde nämeler pätkili berýär? Çağan uğruny şeýle kesitlenen ok. Mektepde okutma ýa-da okutdan gyzyklanma, oku merkezlerine gatnatma. Beýdi we çağan uğur kesitlenen ok. Bu birinjirde ilk okutmaly, soň okutup berken onuň näme huýunyň wadyny kesitjek bolmaly. Uzunlygyň işte soň baraňyz soň telefonyň başynda bolsaňyz çağan uğruny kesitlep bilmeýäňiz. Şunu biliň-de, çağan elinden telefon düşmede siz o çağan uğrunyň nämeden kesitlep bilmeýäňiz, ol gaty kyn. Şu wagt uniwersitetde okap ýören ýaş olanlarymyz bar da, näme üçin şol ugura girenliklerinden belki farkynda däl bolmagy mümkin. Nämäni düplöýün etmeli däl. Çağany zor bilen bir ugura urukturmaly däl. Belki zor bilen ejad kaka tarapyndan bir ugura okuwa salynny, ondan şeýle ýagdaýlaryň bolup bilýär-de, şol ugry okap gittim geldim şeklinde däl, okap gutorsa şol urdanın bir ýere işe giren ýagdaýyny, şo taýda işleýän kollektiwanyň kömegi bilen şol ugry, şol käri halaýmaga ähtimal bolýan zatlaryň biri durmuşdur. Bular men ýöne men düşünýän temadan daşgary zatlar. İnşallah mysal bereýin, çağaňda soradyňyz, "Oğlum näme bolsaň gelýär?" "Kaka mene başlyk boljak" diýildiler. Indi siň soraňyz bar da, "Oğlum başlyk boljak bolsaň gowdat." Yani başlyk bolmak bilen näme desiň gelýär? Kaka owamyzda edilmeli işkände, han o taýyndy ötçek, bu taýyndy ötçek, şu taýyndy ötçek diýe. Dogry. Gowdat da çağan kiçi ýaşykdan onu düzeltjek, bunu düzeltjek, suw etjek, gaz çekjek ýa-da gurulma beresde. Ol bir adamla insanlygy ilata peýda gatlar da, ýa-da çağanyň öz karakterini ünsürdeňiz, çağanyň buýrujy häsiýeti bar. Ýani dolandyrmany gowurýar. Bolly, uğrun karar berdiňizmi? Diswitna çağan bir ýerde prawlaýyş bolup oturup, has peýda ýararak gördüňizden çağany. Onda näme okutmaly? Management diýär ingliz dilinde. Şol ugry okutmaly, ol okutjak bolsaň, haý sapaklaryny söylemeli diýerim, matematika we käbir sapaklaryny söylemeli. Ýa-da şol çağda şol ugry ýetişdirip bermeli. Öz şoňa meňe